1000, 1200 gezek guýup bolýar. Ýolbarsyň opalowkasy, to ýest bu näme? Kolonna däl, ýöne materialy kolonna opalowkaň görnüşleri. Kiräjik formajykdaky sütünler. Bu motoram oňarypdyrlar. Çala bassaň göterip göwnüňizde bar. Biznes TM sahypasynyň getiren harytlary hökman suratda size peýdasy deger diýen. Biznes TM akkaunty ýadyňyzda bolsa Hytaýdan önümçilik üçin gerekli harytlaryň köpüsini getirýän ýigidiň Aşgabatdaky nokady. Ýagny Hudaýberdiýewden geleňde Pelle kafeden girýäň uçaskaň birinji köçesinde men. Geliň gelen täze harytlar bilen tanyş bolalyň. 12 görnüş geldi. Oho, wysotasy ini zady üýtgedimi ýa nagyşlary üýtgedimi? Nagyşlaram üýtgedi, wysotalaram üýtgedi, ini üýtgänlerem bar. Näme apparat bu? Welosiped, gruzowikmi, näle ol? Muraweýiň tigir görnüşi. Tigir görnüşi. Doly taýyn-a däl. Motoram? Motory. Tüweleme ýeňil zad-a däl bulam. Armaturdan usilin edilen wilkalaram şo ýük üçin niýetlenen welosiped, özem elektriçeskiý. Üýtgeşik kaçestwadakylar gelip başlady uje-da. Bu näme zat? Kolonna däl, ýöne materialy kolonna opalowkaň görnüşlerimi bu? Opalowkaň görnüşleri. 20 santimetr inlikde başlaýar, uzynlygy bir ýarym metr. Bir metr 20 santiä çenlem gidýär. Seret. Lesnitsaň prilasy ýerinde stroitelstwoda şeýle gurnap beton guýubermeli opalowka şu. Haçan açýaňyz muny? Özümizem biznes edýäs, biznese-de kömek edýäs. Ondan görnüşlerine-de tegelejik kolonnalaram gelip ugrapdyr. Ýeke-ýekeden açdyrarys, düzdüreris, nyrhlarynam öwrensinler, soň gelip jemläris wideomyzy. Arada hytaý harytlaryny görkezdim. Ýadyňyzda bolsa harytlar gelipdi, nesip bolsa bir baharlar çyksyn. Bu motoram-a oňarypdyrlar. Çala bassaň göterip dur. Öý, motor moşna. Perilanyň opalowkasy taýýar ýagdaýda. Şu görýän komplektiňiz 12 müň manat. Ýolbarsyň opalowkasy, to ýest 14 müň manat bahasy. Bular ýaly gül goýulýan wazalar üçin opalowkalar 8 müň manatdan, 12 müň manatdan görýän kolonnadan. Özem şu opalowkalaryň hemmesini 1000, 1200 gezek guýup bolýar. Görşüňiz ýaly bahajyklar aşagynda ýazylgy, komplektinde gelýän zatlar ýazyldy. Ine bu bolsa Apalowkalaryň ýene bir görnüşi. Şu ýerde ýakyrak getir. Polnostýu praýs list ölçegleri şu ýerde görkezilen. Kiçiräjik formajykdaky sütünler. Bu ýerde nyrham ýazyly durandyr. Ýagny 16 müň manada 400 kila çenli ýük agram göterijiligi bar. Bu bolsa inkubatorlar. Inkubatorlaram ýakynrakdan gör. 6600 manada 340 ýumurtgalygy. 5400 manada 240 ýumurtgalygy. 3900 manada 68 ýumurtgaly, şeýle-de 9000 manada 500 ýumurtgalyk inkubatorlarymyz elimizde bar. Biznes TM sahypasynyň getiren harytlary hökman suratda size peýdasy deger diýen niýet bilen şu wideony etdim. Wideony gowy edip gollalyň. Biznes TM akkauntynyň özüniň sahypasyna bassaňyz üstüne sahypasyna geçýäňiz. Kontaktlary WhatsAppda, Imoda gerek harytlaryňyzy oklasaňyz diňe bular däl, size gerek zatlaram getirip bermek hyzmatam bardyr.